Ençe meýil we ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistanyň hökümeti täze ýyl bayramçylygynyň öňýany ýurdun bazarlaryny ilaty el ýeterli bahadan azyk garytlar bilen üpçün etmegi wada beren soň sewit bazarlaryna peýda bolan emeli arzançylyk sewda nokatlarynyň öňünde uly nowatlaryň emele gelmegine sebäp bolýar. Sewda nowatlaryna ýakalaşyklar ýüze çykýar. Häkimetler büdjet işgärleriniň nowatlara barmazlygy tapşyrýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 dekabrda sewitden habar berdi. Onun maglumatlaryna görä 26 dekabrda Türkmenabad we Kerk şäherleriniň bazarlaryna satyp çykarylan arzan bahaly azyk önümlerini satyn almak üçin ýüzlerçe adamlyk nowatlar emele gelipdir. Nowatlaryň gyzyşmagy bilen adamlaryň arasyna ýakalaşyklar we dawa jenjeler ýüze çykypdyr. Munyň ýa-ni sewitiň büdjet işgärleri azyk nowatlaryna barmazlyk barada duýduruş aldy. Fara etrawynyň bir çagylar bagynyň işgäri Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde arzan haryt nowatlaryna barmazlyk özlerinden dil hatynyň alynan onu gurrun berdi. Habarçymyz bu talabyň etrawyň ähli büdjet işgärlerini degişlidigini habar berdi. Duşany bugün fara etrawynyň ähli büdjet işgärlerinden bazarlarda gurnulýan arzan ýarmarkalara barmazlyk we öz ýakynlaryny ol ýerlere iýermezlik barada dil haty alyndy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä etrawyň bir näçe büdjet idarasynyň ýolbaşçylary bu talap boýunça özlerine ýokardan tapşyrygyň berilendigini aýdýarlar. Egerde büdjet idarasyny işleýän adam ýa-da onuň maşgala gudalary arzan haryt nowatlaryny görünse onu işden boşatmak tapşyryldy diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Täze ýylyň öňü süreçinde hökümet başlygynyň maliýe we ykdysadyýet boýunça orunmasary Serdar Berdimuhammedow prezident kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça sewit bazarlaryna aýlanan gawatlary bazarlarda wagtlaýyn arzançylyk döredildi. Döwlet mediasy bazar sahnalaryny bolçulugyň subutnamasy hökmüne köpçüligi ýetirdi. Serdar Berdimuhammedow 20-24 dekabr aralygyna Balkan, Daşawuz, Lewap we Mar bazarlaryna sapar etdi. Ýöne Azatlygyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar soňky ýyllerde sewit bazarlaryna emeli döredilen azyk bolçulugyny teatr sahnasy atlandyryp üpçünçligiň wagtlaýynyny notaýarlar. Bolýan zatlaryň sahnadygyny 5 ýaşly çagyda bilýär diýip bir marly ýaşaýjy anyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýerli ýaşaýjylar vice-premieriň baryp gören sewit bazarlaryna azyk bolçulugynyň ýörüýte sahnalaşdyrylanyny belliýärler. Ýöne muňa garamazdan habarçymyzyň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň sewit saparlarynyň dowamyny azyk üpçünçligi bilen bagly bar bolan problemalaryň üstüniň açylmagyna umyt baglan adamlar bolupdyr. Ýöne halkyň umydy puja çykdy diýip ýerli ýaşaýjy lapkeşlik beýan etdi. Häkimetler bir tarapdan bazarlarda emeli arzançylyk döredip beýlik tarapdan büdjet işgärlerini arzan ýarmarkalary barmagy gadagyn edýän mahala Azatlygyň Lewapdaky habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp welaýaty ýiberilen azyk önümleriniň ähtiýaç gorunyň ýa-da habar berýär. Ýöne şonu da welaýat häkimleriniň işgärleri habarçymynyň maglumatlaryna görä wagtlaýyn hem bolsa ilaty arzan iýmit önümler bilen üpçün etmegiň ýollaryny gözleýär. Resmiýetiň bu uğurda ýüdürýän şäherleri hususy daýhan hojalyklary azyk garytlary boýunça salgy salmak ýaly mejburi şäherleri öýde için alýar. Lewabyň häkimligi her neçikde bolsa iň bolmany 5 gün ilaty arzan garytlary bilen üpçün etmegiň ýoluny gözleýär diýip habarçymyz öz çeşmelerine salgylandy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna soňky 3-4 ýylda ýerli pul hümmetini epetli ýitirdi. Munyň bilen bir hatarda ilatyň satyn alyjylyk ukyby pese gaçdy. Garytlaryň we hyzmatlaryň bahalary Utanyň gara bazary nyrky boýunça kesgitlenýän mahaly ilat bahalaryň ýygyderli ýokarlanmagyndan ejir çekdi. Türkmen hökümeti ýerli önümçiligiň artandygyny aýtsa da resmi sanlar bazarlardaky real bahalar bilen sazlaşmady. Munyň netijesine bayramçylygyň öňü süreçinde häkimetler garytlaryň bahalaryny mejburi talaplary bilen aşaklatmagy synanşdy. Emeli arzançylyk bazarlarda nowbatlarda ýakalaşyklary getirdi. Hususy telekeçiler bolsa häkimetleriň nyrk syýasatyna nägilelik beýan etdi.